Assalamu alaikum hormat adamlar. Garaşdyrys. Baqy tarap yurdumuzdaki täzelikler we habarlarla tanıştyran Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Şuun yurdumuzda asırlı diýebe görä bütün dünýä velosiped güni bellindi. Birleşmiş Milletler Guramasynyň sininamasynda münasip orny elýän bu halkara bayramyna gabatlanyp, köpçülikden velosipedli ýürüýüş geçirildi. Oňa hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow gatnaşdy. Sonra hormatly prezidentimiz bütün dünýä velosiped güni münasibetli köpçüliklerin velosipedli ýürüýüşe badalgy berdi. Mälim Murşiýaly 2018-nji ýylyň 12-nji aprelinde Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 70-nji maslahatynyň 80-nji umumy mejlisinde gahrman arkadagymyzyň başlangyjy bilen degişi kararnama kabul edildi. Dünýäniň 56 döwleti bu kararnamanyň awtordaşy bolup çykyş edýär. İnsan saglygy, raýdaşlyk, dost soňunlyk ýaly umumy adamzat kymmatlyklaryny hemde bilent insanpörlük taglimatlaryna agrarlygy alamatlanýan bu senanyň esaslandyrylmagy, paragatçylygyň ilçisi höküminde sporty giňden wagt etmek, ýurtlaryň we halklaryň arasynda netijeli hyzmatdaşlygy berkitmek üçin giň mümkinçilikler açýar. Şeýlekem çüýlüň 15-nji martyna Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 76-njy maslahatynyň 61-nji umumy mejlisinde yurdumyzyň teklibi boýunça durnukly ötüşe gadanmak üçin köpçüliklerin velosiped sürmegi jemgeçik ulag ulgamlaryna girmek ýaly kararnamanyň bir agzdan kabul edilenini bellemeli. Bu kararnamanyň dürüjleri bolup 62 sany döwlet çykyş etdi. Buların ýekdi dünýä birleşigi tarapyndan watanymyzyň beden terbiýe sagaldyş we sport hereketiniň gösterilmegine, jemgyýetde ekologiýa medeniýetiniň kämilleşdirilmegine, milli sebit hemde ählimumy derejelerde durnukly ödüş maksatlaryna ýetmäge uly goşandynyň ikrarnamasynyň aýdyň subutnamasy bolup durýar. Tomuz Sekerniň ýakymly howasy hemde ak mermerli Aşgabatyň ajaýyp görnüşi ýurdumyzda amala aşyrylýan giňerimli özgertmelere dahillidiňe bu ýysynç duýgusyny derediýär. Bir karar döwletiň täze eýamynyň galkynçy döwrüne bir asylly ýörelge hil taýdan täze mazmuny ýa boldy. Ýa-da döwürde Türkmenistanyň velosiped sportunyň giňden wagt edilmegi, sportyň ekologik taýdan arasy görnüşine ilaty, ýa-da ýaşlar çekmek boýunça maksatnamalaryň çäreler durumşa geçirilýär. Halkyň saglygy hemde bagtyarlygy, adamlaryň durmuşynyň hilini ýokalandyrmak barada kalady. Beden we ruhy taýdan kämil nesli terbiýelep ýetişdirmek, garaşsyz bir tarap Türkmenistanyň döwlet ýazytynyň ileri tutulýan ugurlarydyr.
amala aşırlayan toplumlaryň özgörtmeler, milli maksatnamalar hemde giňerimli taslamalar bir üren mühim wezipeleriň çözülmegine gönükdirlendir. Şunna biziň ýurdumyzda durmuşa geçirilýän iýlikderli çäreleriň durmuş hemde ekologiýa meseleleri bilen ýakyn baglanşyklydygyny bellemek gerek. Häzirki zaman dünýäsinde ekologiýa bilen baglanşykly meseleler aýratyn mühim ähmiýete eýe bolýar. Türkmenistan öz tarapyndan bu meseleleriň deňagramly çözgütleriniň işlenip taýýarlanmagyna uly goşunt goşýar. Uzak möhletleýin almy esasanýan tebigaty goraş strategiýasyny durmuşa geçirýär hemde bu urda oňyn başlangyçlary öňe sürýär. Biziň terbiýe we sport bilen meşgullanmak insan awadançylygynyň, onuň mümkinçilikleriniň doly açylmagynyň mühim şertidir. Jemgyýetde sagdyn durmuş ýergileriniň bir karar bolmagy, müňlerçe watandaşlarymyzy birleşdirýän köpçülikleriň sport çäreleriniň hassa işleňleşdirilmegine ýardam berýär. Häzirki wagtda ýaşlaryň barha köp sanlysy velosiped sporty bilen giňden meşgullanýar. Ýaş nesillerimiz sportyň bu görnüşini uly hewes bilen özleşdirýärler. Bütün dünýä velosiped güni münasibetli geçirilen velosipedli ýürüýüşi, döwletler köşkünde terbiýelenýän ýaşlaryň hem işin gatnaşandygyny bellemek gerek. Olar gahryman arkadagymyzyň sowgat beren velosipedlerini, velosiped sürmegiň ussatlygyny görkezdiler. Döwletler köşküniň ýaş türgenleri şunuň ýaly sport sagaldyş çärelerini hemişe ruhlanentlik bilen gatnaşýarlar. Ýurdumyzda ösüp gelýän nesil üçin döwrewap bilimi ele almaga, okyp başarnyklaryny doly açyp görkezmäge, dürüjlik we sport bilen meşgullanmaga, saglygy berkitmäge gönükdirilen ähli şertler düredildi. Häzirki döwürde Türkmenistanyň velosiped sportunyň giňden wagt edilmegi, sportyň ekologiýa taýdan arasy bu görnüşini ilaty, ýetatanna ýaşlar çekmek boýunça maksatnamalaryň çäreler durmuşa geçirilýär. Tebebi velosiped sürmek beden saglygyny berkitmegiň hemde özüňi oňut duýmagyň üren netijeli görnüşidir. Velosiped sportunyň köp görnüşligini bellemek gerek. Şonuň bilen baglykda ýurdumyzda velosiped sporty hemde sportyň beýleki görnüşleri bilen meşgullanmak üçin ähli şertleriň düredilýändigini bellemelidir. Soňky ýyllarda paýtagtymyzda we vilayatlerde türgenleşikleri, ýarışlary geçirmek, şeýle hem ýokary derejeli hünärmenleri taýýarlamak, türgenleriň täze neslini terbiýelemek, geljekki olimpiýaçylary kemale getirmek üçin niýetlenilen dünýä ünlülerine laýyk gelýän orduş düzümler düredildi. Velosiped hakykatdan hem ulugyň ikrar edilen ekologiýa taýdan iň arasy görnüşi. Hereket etmegiň, fiýagatçylygyň, boş wagtyň işiň hemde peýdary geçirmegiň üren amatly terişdesidir. Giň şaýollar sinlanynda göwüniň açýan dürli görnüşli gülleri beslenen seýilgäkler hemde seýilbaglar, tomsoň ysy günleri, hoştap, salkynly geçilýän suw çuwdurumlary, Aziýanyň merjen şeker hataplanýan hemde dünýäniň owdan şekerleriniň bir diýip ikrar edilen Aşgabatyň täsin binagarlyk toplumlary bilen ajaýyp tazaşygy emele getirýär. Hormatly prezidentimiz ýolugry Ministrler Kabinetiniň başlygynyň paýtagtymyzda gözekçige diýen orunmasary Pürçekowa ýüzlenip, ýol düzümleriniň diskalarynyň bedegi babatyna, şol sanyna ýerasy geçirgeleri hemde ýanyjyk çäkleriniň milli bedeg usullaryny, hususanna öýe bolşly mozaika böleklaryny ulanmak arkaly bedeg işlerini ýerine getirmek boýunça ulul berilen tapşyryklaryň ýerine getirilişiniň barşy bilen gyzyklandy. Döwlet başlarymyz vice-premieri bir gurdaky toplumlaryň işleri dowam etmegi tapşyryp, Türkmen paýtagtynyň iýlikderli awadanlaşdyrylmagyna hemde onuň bagy bossanlyga bölünmegine, şäkerde nutquluk arasaçlyk derejesiniň saklanmagyna, ekologiýa awadançylygynyň üpçün edilmegine, aýratyn üns berilmeginiň zerurdygyny aýtdy. Ýurdumyzyň durmuşynyň ähli urlaryny gurşap alan oňyn özgörtmeleriň öňmaşysy hemde gün-günden gözelleşýän Aşgabat, täze ýamyň aýdyň şanydyr. Paýtagtymyz hakykatdanna binagarlygyň gerimi hemde ýöwelborçly innovasiýa häsiýetli bedeg çözgütleriniň we milli binagarlygynyň gadymy ýörelgeleriniň ajaýyp tazaşygy bilen haýran galdyrýar. Watanymyzyň baş şekeri barha ösmek hemde öz çäklerini giňeltmek bilen döwrewap megapolis hökümindäki orny pogturandyrýar. Şunda Aşgabatda amala aşyrylýan, uzak geljege niýetlenilen şeker gurulşyk maksatnamasy ýaşaýjylar üçin ýokary derejede amaty şertleriň düredilmegine, ýakymly şeker gurşawynyň kemale getirilmegine gönükdirilenler. Show
Görünşýäli velosiped sürmek ýokary ruh bilenlik duýgusyny diýe. Şonuň bilen birlikde daş gurşugy ziyan getirmeden gurşap alan dünýä bilen tanışmak, tebigatyň täzin künjeklerine bolmak mümkinçiligini emele getirýär. Soňky döwürde velosiped fiýakatçylygynyň giňerime eýe bolmagy munyň misalydyr. Piyada yürümek bilen deňeşdirilenne velosipedli gediren jetmek uzak aralyklary az wagtda geçmäge mümkinçilik berýär. Velosiped sporty öz taryhyny ýerki döwürlerden alyp gaýdýar. Türkmenistanda velosiped sportynyň taryhynyň 19-njy asyryň ikinji ýarymynda, ýagny 1894-nji ýylda Aşgabatda velosipedçileriň ilkinji jemgyýetiniň düredilmegi bilen başlananlygyny bellemek gerek. Şondan bir ýyl soň sportyň bu görnüşi boýunça ilkinji ýarşlar guruldy. Häzirki döwürde bolsa sportyň bu gyzykly görnüşi ýurdumyzda uly ötüşe hemde meşgullyga eýe boldy. Paýtagtymyzdaky Olimpiýa şäherçiliginiň düzümine girýän üstü ýapyk görnüşli velotrek bu toplumyň ýürütirilen diskalarynyň biridir. Bu diska ähli görkezçilere şol sanyna teň köpçünçiligi babatda şeýle diskalara bildirilýän talaplara dolu laýyk gelýär. Mälim bolşýaly 2017-nji ýylda Aşgabatyň velotregine ýapyk binalarda goýy ýeşdirmegi boýunça 5-nji Aziýa oýunlarynyň maksatnamasyna girilen velosiped boýunça ýarşlar geçirildi. Türkmenistan Halkara Olimpiýa Komitetiniň hemde Aziýa Olimpiýa Geňeşiniň agzasy bolmak bilen bir awraýly düzümler bilen netijeli hyzmatdaşlyk gösterýär. Sport döwleti hökümindäki awraýny barha ýokarlandyrýar. Sport vatan şöhret şanına ak yollara kanatlan yağınlar bütün dünya velosiped gününe Velosport rowaslanýar diyarda barhar tiyar nesillerin feýmesi Türkmen sportyny ýarşa göterýär arkadan sirdarmyň taýgasy Velosport Sağdyňyň erkini Velosport yürüyemiz diyarda Açık hava aydınlatma canına şifadır o dünya sürgünleri bulup Türkmen sportuna şifa Açık hava aydınlatma canına şifadır o dünya sürgünleri bulup Türkmen sportuna şifa Velosiped sürmek ýylyň ähli pasyna denýäli açyk howada wagtyny gyzykly geçirmäge mümkinçilik berýär. Almy baralaryň görkezýäli velosiped sürülenine bedene az agram salynmagy netijesinde adamyň çydamlylygy we işe okuyplygy ýokalanýar. Beden bogunlary şeýlekem nerw ulgamy berkeýär. Velosiped sporty we velosipedli gedirençler gan basyşynyň kadalaşmagyna, ýürek damar we beýlik ketelleriň töwek gölçüginiň petelmegine ýardam berýär. Velosiped sürmek şeýlekem bedeniň madda aýlanşygyny gowrandyrýar. Ketellere garşy durmagy ýokarlandyrýar. Uzak wagtlyk şeýhtaçyklyk berýär. Velosipediň ekologiýa taýdan arasy ulak serişdesi bolup durýanlygy hemmelere mälimdir. Adam saglygy hem de onuň dogry derejeli durmuşy daş gurşagyň ýagdaýyna gönüden göni baglydyr. Şonuň bilen baglykda Türkmenistanyň başlangyjy boýunça degişli kararnamalaryň kabul edilmegi, velosipedlik hemde velosiped sportyny wagt etmek boýunça geçirilýän giňerimli işler, tebigaty goramak boýunça amala aşyrylýan milli strategiýa, biziň ýurdumyzyň ähli ähmeti bolan möhüm ekologiýa meselelerini çözmäge goşýan uly goşandydyr. Saglyk we sport, ekologiýa awadançylygy hemde durnukly ösüş bir bitewi düşünjelerdir. Şeýlelikde bütün dünýä velosiped güni münasibetli geçirilen köpçülikliň velosipedli ýürüş biziň jemgyýetimiziň jebisliginiň Türkmenistanlaryň bilent insanperwerlik gymmatlyklary üýtgüsiz agrarlydygynyň ýene bir aýdyň suwutnamasy boldy. Görünşýäli bugünkü bayramçylyk wakalaryna Türkmenistanda amala aşyrylýan dörejilikli, paragatçylyk tüýjilik we oňyn siýasat öz beýany tapdy. Hemde ol ýurdumyzyň hemme taraplaryň okgunly ösüşine alamatlandyrdy. Hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Türkmenistan halkynyň bu hökümetiniň adyny şeýledi, hut öz adynyň Beýik Britaniýanyň we Demirgazyk Irlandiýanyň Birleşen Padşahlygynyň şadenany Elizabeth II tahta geçmeginiň 70 ýyllygy plasyna ýubiley bayramy hemde dogry güni münasibetli tüýsürekden gutdaglaryny iýerdi.
Geçen yılların dowamında sizin öňden görjülükli siýasatyňyz we ýadusyz zähmetiňiz netijesinde bütün dünýäde belent awray eýe bolmagy diýilip gotlawdan atalýar. Döwlet başlarymyzy şu ýyl Türkmenistan bilen Beýik Britaniýanyň we Demokratik Irlandiýanyň Birleşen Paşalygynyň arasynda diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýmagynyň 30 ýyllygynyň bellilenýändigini çekip, onun aly jenabynyň iki tarap bilen dostlukly gatnaşyklaryň puturlandyrylmagyna hemde işçiňleşdirilmegine aýratyn uly goşundyny bellädi. Hemde beýik gatnaşyklaryň mundan beýlegem ýygydarly ösdüriljekdigine inanmyllardy. Hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow mümkinçilikden peýdalanyp, Şaziyanan Yelizawet II Berkjan saglyk we bagyt paşalyň halkyna bolsa parahatçylyk, abadançylyk we ösüş bardaky tüýsürekden arduwlaryny beýan etdi. Döwlet başlarymyz Serdar Berdimuhammedowyň adyny ähli musulman ümmet üçin mukaddes bolan Mekke we Medine topragyny umra hajy parzany berja etmek üçin amal aşyran ziýarat münasibetli. Köp sanly gotto hatlar we telegrammalar gelip gowşýar. Gottolary iwerenler arkadagy Serdarymyzy mukaddes Käbäniň içinde namaz okumak üçin dördilen mümkinçiligiň uly mertebe degini aýratyny taýalar. Munyň özi Saudi Arabistany paşalygyna Türkmen halkyna garaşsyz bir tarap döwletimize Türkmenistanyň prezidentine hemde hajy arkadamyda belent hormat we şuňur sarpa goýulýanygynyň nowatdaky suwtnamasydyr. Döwlet hemde jemgyýetçilik işgärleri, ministrlikleriň we podoklaryň dolundyryş edarlarynyň ýolbaşçylary, hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow bu waka bilen tüýsürekden gutlap, Berkjan saglyk, uzak ömür, watanymyzyň abadançylygynyň, Türkmen halkynyň bagtyarlygynyň bekbidine alyp barýan köp taraply işini üstünlükler arduw edýärler. Hormat prezidentimiz Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow hemde Milli Geňeşiň mejlisiniň başlygy Mämmedow tüýsürekden we mähirli gutladylar. Döwlet başlarymyzy ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmatarlary Abdurrahmanow, Kalyjew, Mämmedow, Meredow, Muhammedow, Orazgelliýew, Pürçekow, Toýliýew şeýlede ministrler kabinetiniň ýanyna Ulaw we Kommunikasiýalar agentliginiň baş direktory Şakyýew tüýsürekden gutlawlaryny iýerdiler. Hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň prezidentiniň diwanynyň jogapkar işgärleri iň gowy arduwlaryny ýoladylar. Döwlet başlarymyzy ýurdumyzyň ýaşaýjylarynyň adynyň Akyl welaýatynyň häkimi Gurbanow, Balkan welaýatynyň häkimi Atahalliýew, Daşowt welaýatynyň häkimi Nazar Muradow, Lewap welaýatynyň häkimi Amangelliýew, Mar welaýatynyň häkimi Anneverdiýew, Aşgabat şäheriniň häkimi Gannymow gutladylar. Hormat prezidentimiz ýurdumyzyň har we hukuk goraýjylarynyň ýolbaşçylary mähirli gutlawlaryny iýerdiler. Döwlet başlarymyz Serdar Berdimuhammedow şeýlede Türkmenistanyň saýlawlary we salat geçirmek boýunça merkez toparlyň başlygy, Demokratik Partiýanyň başlygy, Senagatçylar we Telekeçiler Partiýasynyň merkezi geňeşiniň başlygy, Agrar Partiýanyň merkezi geňeşiniň başlygy, Kärdi şarklaşyklarynyň milli merkeziniň başlygy, Zenanlar birleşiginiň merkezi geňeşiniň başlygy, Mahtumul adnaky ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşiniň başlygy, Dünýä türkmenleriniň insanperwer birleşiginiň prezidentiniň ornmatary, Gurbanuly Berdimuhammedow adynaky, Howannarlyga mätäç şahlary himayet bermek boýunça Haýyr Sahawat gadnasynyň ýerine ýetirjisi direktory, parahatçylyk gadnasynyň müdiriýetiniň başlygy we beýlekler gutlaw hatlaryny ýoladylar. Hormat prezidentimiň daýhanlary edýän bir meşhur kömeli we himayet gollawlaryny ruhlar halkynyň gallaçkärnişlerimiz halkyň arkadaly zamany ýylyny türkmeniň guşgursak ak bogdoýynyň bereketli hasylyny kemale getirdiler. Şuň Akyl, Lewap hemde Mar welaýatlaryny hormatly arkadaly Serdarymyzyň ak patasynyň ruhlanyp bogdoý orogyny badalga berildi. Hormatly prezidentimiz arkadaly Serdarymyzyň ak patasy asly däwe laýyklykda iltilegli ýaşullaryň bismillahi bilen bugun kunna galla orogyna bismillah edilmegine başlanyp Akyl welaýatynyň Änew şäheriniň Medinet öýüne maslahat geçirildi. Maslahatda gyşgyşlarda ýurdumyzda şu ýyly akally gallaçylaryň türkmeniň ak bogdoýynyň bereketli hasylyny estirip eşitirenliklerini, ony gysga wagtda ýetgisi diýnamaň şuň kunyň gaýra goýulmasy wezipesi gaýdyldy. Soňra şäher gatnaşyjylar Akyl welaýatynyň Änew şäherinde ýerleşýän ak bogdoý muzeýine gezilen jetdiler. Soňra davranyň geçiljek ýerine ak bogdoý etrawynyň üzümli toprak daýhan hojalygynyň Akynly meýdanyna 2020-nji ýylyň galla orogyna badalga berildi. Bismillahirrahmanirrahim. Halkyň arkadaly zamanaty ýylynyň bu mübarek sähetli gününde hormatly Haza arkadaly Serdarymyzyň galla orogyna beren ak patasyna ruhlanyp
Galla orana girişen bereketli Ahal vilayetimizin zehmetkeş dayhanlarına bawa dayhan yar bolup Davut Peygamber howandar bolsun. Yurdumyz parahat, illerimiz aman, yıllarımız bereketli, taçaklarımız ırsal döwletli eyle. Goý dünýä dursun, berkarar döwletin täze eýamynyň galkynysy döwründe ähli halkymyz bir başa jemläp, belen sepkitleri alyp barýan hormatly prezidentimiz dursun. Goý dünýä dursun, merdany türkmen halkymyzyň dowamaty dowam bolsun. Goý dünýä dursun, edi Türkmenistan watanymyz dursun. Amin ya Rabbil alamin. Allahu ekber. Harmanyňa da bereket edermen gallaçylar, çäjiňe de bereket edermen gallaçylar. Aňasyna ýerine göz etmeýän, görsen gözüň dokunýan bugdoýly meýdanyna kombaýnlaryň sarlaşyky obady ruhy dünýäň galkyndyryp, arskal bereketli eşretli zamanamyz üçin gahrman arkadamynyň hemde arkadagly serdarymyzyň adyna aýdylýan alkyşly sözler kalpara doldy. Bu ýerde kuwwatly kombaýnlaryň sarlaşyky işlemekler netijesinde gysga wagtyň dowamyna goşgursak altyn soň däneleriň ilkinji tonnalary peýda boldy. Doýgun goşgursak däneler tiýnärinde gallaçy bawadyhanlaryň arly ýylky azabynyň eni topragy ihhlasynyň ýerine düşeniginiň suwtnamasyna urlýar. Hormatly prezidentimizden bawadyhanlarymyza berýän ähli taraplaryň kömek gollawlary, ýokary önürjükli tehnikalar, bul hasyl berýän tohum, dökün, suw we beýleki zerur zatlaryň dol üpçün edilmegi netijesinde ahalla gallaçy kärenişler şu ýylda bul galla hasyny kemale getirdiler. Dawarada welaýatyň medeniýet we sungat işgärleriniň çykyşlaryna ularyň berli. Soňra welaýatyň sungat üsatlaryny ýerine ýetirmegine ýagnanan aýdymlar, tansiyemde folklor toplanynyň çykyşlary merdany gallaçylarymyza bu ýysoňjyň senatyna urly. Olaryň belen joşgynyň ýerine ýetiren aýdym saatlaryny hormatly prezidentimiziň parasatly başdanlygyna bede wadilen öňe barýan günüşli diýarymyzyň ýurdumyzyň baş baýlyklarynyň biri, Daýhanyň Rıskal döwleti bolan Türkmeniň ak bogdaýynyň hemde ene toprak bilen ykbany baglan bawadyhanlarymyzyň tutanýyly dähmetiniň tarif ýetirli. Muqadder däplerimizden berqarar döwletiň täze eýamynyň galkynjy döwrüniň belen ruhy bilen sağlaşygyny şöklenýän joşgyny tanslar hemde folklor toplanyň çykyşlary bu ýere ýygnananlaryň ruhyny ruh gaçdy. Bu ýerde giňden ýaýwananlaryň dörli sergiler ony synanlaryň galbyna topragyndan tylla öňýän bereketli ene topragynda hemde ihlasly bawadyhanlarymyzyň pek dähmetini bolan bu ýysoňjyny artdyrdy. Berqarar döwletiň täze eýamynyň galkynjy döwrüne hormatly prezidentimizden parasatly başdanlygyna ykdysady taýdan barha kuwwatlanýan ata watanymyzyň owu gojuly ulgamyna almaň täze öňdäwaji usullarynyň ornaşdyrmagy esasynda dünýä bazaryna bäsleşige ukyply ekologiýa taýdan arasy önümleriň hemde ýurdumyzda senaga taýdan gaýtadan işlenen önümleriň görnüşleriniň köp türlügi bu pudogyň hasa gülle we fiýanynyň aýdyn iqrarnamasy boldy. Ahal vilayet polisiýa müdürlüğiniň ýangyn howpsuzlygy bölüminiň guramagyna geçirilen Atam işçilik häsiýeti eýe boldy. Soňra Avtolog kergönüň halkyň arkadagly zamanasy ýeriniň ilkinji galla hasyly bilen galla kabul ediş nokatlaryna ýoly düşmekleri ajaýyp görnüşleri emele getirdi. Ýygy üzülmeýän ulag kergöni galla kabul ediş kärhanasyna garşy alındy. Bu ýerde täze hasylyň ilkinji tonnalarynyň taşyrylmagyna başlanyp guralan dawarada sungat işgärleriniň çykyşlary dawaranyň bayramçylyk ruhyny hassa belende götürdi. Aýdym saatlarda tanslarda hemde folklor çykyşlaryny bede wady bilen öňe barýan ata watanymyzyň arkadagly serdarymyzyň amala aşyrýan il-ýurt bähwetli sahawatly işläriniň bereketli çeşmesi bolan ak bogdaýyň wasfy belenden ýetirli. Dawranyň dowamyna kärhananyň dünýäniň iň kämil tehnologiýalary ornaşdyrylan öňümçilik bölümlerine bogdaýyň täze hasylynyň gaýtadan işlenmegi netijesinde taýýarlanan ýokary hilli unaş çörek we çörek bölümleri bu ajaýyp görnüşe synan iýleşmede ýatdan çykmajak täsir galyrdy. Eýam orak mögseminiň ilkinji gününde bugdaý oragyndan boşan ýerleriň samanyny ýygnamak iýdi sıra bolsa, gije gününden sürüm işlerine girişilmek bolsa, vilayetde geljek ýylyň hasylynyň aladasynyň hut şu günden edilýäniniň gowandyrjy guwanamasy boldy. Harmanyňa da bereket. Ahal vilayetiniň ussat bawadyhanlary. Men Ahal vilayetiniň Bäherden etrawynyň ýaşaýjysy Türkmenistan hormatly İlýasy Çarýar Kadirov. Arkadagy serdarymyzyň vilayetlerde galla oragyna başlamaklygy ak pata berip biz ýaşullara bysmylasyny başlap bermekli tawsyrmagy biziň başymyzy göwe ýetirdi. Gallaçy bawadyhanlar ýerden, suwdan, mineral dökünlerden yerlikli peýdalanmak bilen taçaklarymyzyň bereketi bolan ak bugdaýyň her bir dänesini isrip etmän ýygnamaklyga girişdiler. Bogdaýly meýdanlarda asyllaşan altynmas bogdaý hasylyny öndürmek ugrunda döredip berýän şertler üçin arkadagy serdarymyz
tüýs ýürekden çykýan sag bolsunlarymyz aýdýar. Harmanyňyza bereket, hormatly arkadaşlar serdarymyz. Harmanyňyza bereket, edermen babaday hanlar. Arkadaşly serdarymyň ýa-ýa kynna sany ulgan markaly geçiren ministrler kabinetiniň mejlisinde ýaşullaryň bismillahi bilen galla oraguna girişmek barada beren AK Patatyndan ruhlanan tejribeli owu hoşulukçylaryň gatnaşmagyna Lewap welaýatyna da bu jogap gelip mögsüme badalga berilmek münasibetli dawra geçirilip 2020-nji ýylyň buğdoý hatynyň oraguna köpçüliklen girişildi. Ilki bilen bu möhüm şäher münasibetli welaýat häkimliginden maslahat geçirildi. Soňra 2020-nji ýylyň galla oraguna badalga berilmek münasibetli gurulýan dawra gatnaşyjylar welaýatyň şäherje götüräminiň Watan Daýhan birleşiginiň kuwwatly tehnikalaryň, aýgoýlaryň hatarlar bilen sarlaşyp ruhun galkyndyran bir kimsiz hasyla duran buğdoýly meýdana geldiler. Bu ýerde 2020-nji ýylyň galla oraguna dawraly ýagdaýda badalga berildi. Bismillahirrahmanirrahim. Ediz Allah'ım berkarar döwletiň täze eýýamyny galkynçy döwrüne halkyň arkadagly zamanasy ýylyna Hacı arkadagly serdarymyň himayet gollawlary bilen ene toprakdan bagyt tapýan Lewap welaýatymyň zähmetseýär halal zähmetiniň nurundan döwlet tapýan edermen gallaçy daýhanlarymyň asylly hem sogaply işleriň biri bolan buğdoý oragyny ul uruh weletlik bilen guramaçylykly işe girişmeklikleri gutly mübarek bolup rawaj alsyn. Ediz Allah'ım ýyl silagly ýaşullaryň edýän doga dilegilen hak hormatyna arşyň rahmeti, ýeriň mähri siňen, sahawatly türkmen toprağymyzda jepakes daýhanlarymyň tutan ýerli zähmeti we ihlasy bilen kemale gelen altynmas ak buğdoýymyň çäjiniň bereketi bol bolup watan öňündäki galla borçnamalaryny artygyla ýerine ýetirip ul üstünlikler bilen awry bilen barmaklygy beýik bir waryň özi ähli baba daýhanlarymyza meýesser eýlesin. Amin ya rabbil alamin. Ayhan harmanyna bereket. Ýere gelen aýtsak, Lewap welaýatyna 130 000 hektar ýer ekilen buğdoýdan 310 000 tonna hasıl almaklyk gözüne tutulýar. Ýylyň ýylına bolşy ýaly Lewaply gallaçylar şu owu hoşuluk ýylyna da adaklyk däňäniň bol hem bereketli hatyny kemale getirdiler. Bu bereketli meýdanlar synanyňda günnäger sebitiň zähmetseýär baba daýhanlarynyň ardaly sekbede ýetjekdiklerine, halkyň arkadagy zamanasy ýylyny zähmet üstünliklerine betjekdiklerine bolan anyň berkeýär. Lewap welaýat polisiýa müdürlüğiniň ýanyň howpsuzlyk hemde ýol gözegçilik bölümleriniň möhümde ýanyň hemde ýol hereketi boýunça howpsuzlygy üpçün etmek boýunça geçiren wagt nisihat şäherlerde täsirli bilen tapatlandy. Ötorgunlarca portadan dowamy hatara dikilen aýgoýlaryň öňlerine äki medenet hemde synygat işgärleriniň folklor toporlarynyň hormatly prezidentimiziň beýik tutumlary keramatly ine topragymyz bereketli buğdoýly meýdanlar baradaky şowkuny çykyşlary şeýle-de bagşylar toporlarynyň aýdan şirin owaly aýdymlaryny goşdy. Galla oraguna girişilmek münasibetli dawrany geçiren ýerine gurulan ajaýyp sergeder aýdym taly dawralar aýratyn täsiri bilen tapatlandy. Bu ýerde gurulan gök, meýwe, ady gönümleriniň şeýle-de daýhançylykda unanylýan dörli zähmet guralarynyň sergisi aýratyn many mazmuny eýe boldy. Gelmegilärimiň dörli tagamlara taýýarlayan pursatlary, amaly haşam el işleriniň sergisi dawranyň täsirini artdyrdy. Ajaýyp sahnada owa durmuşyny janlanýan görnüşler, gugunlary göteriji, sağlaşyk tanslar, millilige ýugurulan folklor çykyşlar, hormatly prezidentimiň halkymyň şuňur behbidine gönüktirilen mukaddes ýörelgileri baradaky şeýle wagly aýdymlar, arskal bereketli bagtyar zamanamyzyň senasy bolup alsara ýaňsarly. Orak mögsümine badalga berilmek münasibetli baglanşykly tutumly dawralardan soňra goşgursak ak buğdoýdan ýükün tutan bedemen awtouloglar galla kabul ediş harmanxanalaryna tarap ýola düşdiler. Bu ýsanjyň goşulanlar ýan buğdoý hasyrly awtolog kergeni galla oragynyň badalga almak münasibetli toý dawrasyna bedelen Türkmenawat galla önümler kärhanasyna geldi. Bu ýerde üstü bol hasyrly awtolog kergeni bagtyar raýatlaryň tarapyndan dawraly ýagdaýda garşy alındy. Ýere gelende häzirki wagtda welaýat boýunça galla kabul ediş kärhanalarynyň galla önümler kärhanalarynyň jogapkärli mögsüme bir kemsiz taýýar edilendigini aýtmaklygyň gowunurjy ýagdaýdyr. Soňra dawara bayramçylyk ruhyna beslenen çykyşlardan dowam etdirilip, welaýatyň medeniyet we synygat işgärleriniň ýurdumynyň esasy baýlyklarynyň biri bolan ak buğdoý baradaky ata-babalarymyzdan nesilme nesil gelýän daýhançylyk diýip desturlary baradaky belent owaly aýdymlary joşguny tanslaryny goşdy. Bu ýerde ýanglanan aýdymlarda berqara döwletiň täze eýýamynyň galkynjy döwri, bagtyar durmuşymyz, üsýan özgörýän türkmen owasy, ihlasly daýhan zähmeti ullan wasp edilip, dawaranyň şowkuny goşdy. Günnäger sebitde galla
orog bilen utgoşukly agroteknik çägelerim giň gerimlerde ýaýwananylýar. Buğday hasaly ýygynyňdan bereketli meýdanlar destine samandan arasylanyp, sürüm işleri giýje günlüğüň dowamyny üstünlikli anyp barlýar. Çäjiňe de bereket. Zähmet söýür lewaply gallaçy Babaday hanlar. Men Lewap Belaýdynyň Saýdy etrawynyň Sakar şäheriniň ýaşaýjy Türkmenistanyň hormatly Ilýaşow Talip Ereş ýurdumyzyň hemme ýerinde bolşýaly 2022-nji halkyň arkadagly zamanasy ýylynda hem Lewap Belaýatymyzda zähmet söýür Babaday hanlarymyzyň tutan ýerli zähmeti netijesinde bol galla buğday hasyly kemale getirildi. Ha bu sähetliginde hormatly prezidentimiziň ak patasından ruhlanan Lewaply Babaday hanlarymyz, hormatly Ilýaşowlarymyzyň gatnaşmagynda Çarjy etrawynyň Watandaýhan birleşiginde döwletli maslahat geçirilip, velayetimiz boýunça galla orogyna badalga berildi. Goý gahrman arkadagymyzyň mukaddes ýoluny dowam etdirýän, halkymyzy eşretli zamanlarda ýaşadýan hormatly prezidentimiziň arkadagly serdarymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, halkymyzyň eşret üçin alyp barýan işleri elmydama rowaşlyklary beslensin. Çäjiňize bereket, arkadagly serdarymyz, çäjiňize bereket edermen Babaday hanlar. Mar welaýatynyň gallaçy daýhanlarynyň durmuşyndaky iň markalgalyňly döwür bolan buğday urugyna başlanmak münasibetli ilki bilen welaýat häkimligine ýürüýti maslahat geçirildi. Maslahaty welaýatyň agy ekinli meýdanlaryny berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüniň ilkinji ýylyna daýhan ahlasy bilen ýetişdirilen bereketli buğday hasylyny gysga möhletde ýetkisiz ýygnap, watan harmany tapşyrmak boýunça öňde duran möhüm we gaýry goýulmasy wezipler giňden aral maslahatlaşyldy. Dabra gatnaşanlar Mar welaýat taryhy we ülkany urunş muzeýini gedirinje edip, bu ýerde buğday hasylynyň ýetişdirilişi we saklanışı baradaky taryh kymmatlyklary gyzyklanma bilen syndylar. Soňra maslahatda gatnaşanlar welaýat derejesinde galla urugyna girişilýän ýer bolan Wekil Wadyr etrawynyň galla meýdanlaryna geldiler. Bu ýerde buğday urugyna badalga berildi. Ey Allah'ım, berkarar döwletimiziň täze eýýamyň galkynçy döwrüne, halkyň arkadagly zamanasynyň bu mukaddes sähetli gününe hormatly Hacı arkadagly serdarymyzyň galla orogyna beren ak patasyndan ruhlanyp, galla orogyna girişýän Mar welaýatymyzyň zähmet söýür daýhanlaryna Babaday han ýar bolup, Dawud peýgamber howandar bolup, Allah Teala'nyň özü bereketini berip, galla borçnamalarymyzy uly üstünlük we awra bilen ýerine ýetirmekligi ählimize müýesser eyle, ilimize asuda, ýurdumyzy parahat, ýyllarymyzy bereketli, saçaklarymyzy arsgally döwletleyle goý dünýä dursun, ähli halkymyzy bir başa jemläp, belen sepbitlere alyp barýan hormatly Hacı arkadagly serdarymyz dursun, goý dünýä dursun, gujur gaýratly, merdana, zähmet söýür türkmen halkymyz dursun, goý dünýä dursun, jan watanymyz Türkmenistan dursun. Amin ya rabbel alamin. Hacı arkadagly serdarymyz, çäjiňe bereket, gallaçy Babaday hanlar. Soňra dabara gatnaşanyň şatlyk şowkuny bilen kuwatly we ýokary öňürjülükli däni orju kampaniýalar herekete ýerdilip, halkyň arkadagy zamanasy ýylynyň buğday urugyny guramaçylykda ýerşildi. Döwletimiziň iň iri gallaçylyk sebäpleriniň biri bolan Mar welaýatynyň gallaçylary geçen ýylyň güýdünde 170 000 hektar meýdany buğdaýyň welaýatyň toprak we howa şertlerine ýokary hasyl berýän, kesellere durnukly görnüşlerini ekip, ag ekinlere putu ylmy esasy agrotehnikanyň talaplaryna dogry laýyk, berkemsiz ýyda edip, bol we bitkinli ak buğday hasylyny yetiştirdiler. Welaýatda şu mögsümde ýygym tehnikalaryna hut iş üstüne hyzmat etmek üçin tehnika hyzmaty toporlarynyň ýeterlik möçberleri durupdyr. Arkadagly serdarymyzyň toprakdan bereketli hasyl öňürmekde özlerini ähli wagtlarda berýän kömek gollawlarynyň ýerlikde peýdalanýan welaýatyň ustat gallaçy daýhanlary şu ýyl watanymyzyň galla harmanyna 345 000 tonna goşgorsak ak buğday hasylyny goşmaklygy aýdyň maksady edilýär. Welaýat Medeniyet Müdürlüğiniň aýdymsaz tans bagşylar we folklor toporlaryny ýerine ýetiren aýdymlardyr joşgulu tanslary dabra gatnaşanlar tarapyndan el çarpışmalar bilen gyzgyn garşylandy. Daşda warawa ýaňsalyp hemmelere şatlyk beren çykyşlarda baky asudy erkany watanymyz hormatly prezidentimiň alyp barýan il halk döwlet umumy adamzat bekfitli beýik we tutumly işleri bereketli toprağymyzy dur öňürýän usat gallaçy daýhanlarymyzyň pek zähmeti giňden wasp edildi.
Hasıl yığımına gerişilmek münasibetli kuralların davaranyň geçýän ýerinden Guşgursak ak buğdaýly meýdanyň daşda wurgyny bedemen ak öýler dikilip hakyky bayramçylyk görnüşi emele getirildi. Welat ofisiň toplumynyň idari kärhanlaryny öndüren durly azyk, çörek önümleri, gök bakçy, meýwe önümleriniň bu ýerde guralan giň sergisi azyk bolçulugynyň aýdyň alamaty bolup dawra gatnaşanlarda aýratyn täsir galyrdy. Dawranyň dowamynda Mar welat polisiýa müdürliginiň ýangyn howpsuzlyk bölüminiň we polisiýanyň ýol gözegçilik ullugynyň işgärleri Gallı oruna atnaşyan mekanizatorlar hemde avtologlaryň sürüjüleri bilen wagt nesihat şäheresini geçirdiler. Üstü buğda yüklü avtologlar kerwani Margaly önümler kärhanasyna bardy. Bu ýerde şu ýylyň hasylynyň ilkinji tonalaryny getirmek münasibetli ýürüýti dawra guralyp, ol daýhan zähmetine goýulýan belend horma sarpanyň aýdyň alamatyny gurly. Şu dawraly pursatda welatyň medeniyet synawat usatlarynyň aýdym saly çykyşyna giň orun berildi. Ýerine ýetilen aýdym salylar joşguly tanyslar welatyň bagtyar ilatynyň hormat prezidenti bilen bolan hoşallygynyň aýdym alamaty bolup, belendden belend ýanglandy. Soňra dawra gatnaşan ýaşular kärhanada saçaklarymyzyň rızkyly bereketi bolan ak buğdaýdan ýokary hili unyň öndürüşi bilen giňden tanışdylar. Hormatly ýaşular Türkmenlana etrafyndaky un we unaş önümlerini öndürýän kärhananyň ýokary teknologiýaly önümçiligi we bu ýerde öz bereketli toprağymyzda ösürilip ýeştirilýän ak buğdaýdan un we unaş önümleriniň işlenip çykaryşy bilen hem ýakynyň tanış boldular. Welaty galla hasyl ýygnanan meýdanlarda badawat kışda urşun ýaşlyk ot taýýarlamakda ýerler sürüp gök bakçy ekinlerini ekmäge taýýarlamaklyga da guramaçylykly ýerşildi. Çäjiňde bereket. Mar welatynyň Ussat gallaşy daýhanlary. Men Mar welatynyň Mar etrawynyň Aşgabat geňeşliginiň ýaşaýjy Türkmenistanyň hormatly il ýaşulty Çaryar ol Hummaýew. Arka dağlı serdarymyz yetiştirilen buğday hasylyny ýygnamagy girişmäge ak pata berdi. Anha bugün gally oragny urugy bilen tik bilen girişýär. Hormatly prezidentimiziň ýurdumyzyň halk koçalygynyň ähli uğurlary bilen bir hatarda oba koçalygyny etdirmekligi adyk bolçulugyny döretmekligi hem ören ul ünsferiýa. Gallaçy kärendeçilerimiz suw bilen, dökün bilen, kuwatly tehnikaları bilen bökdenşsiz üpsün edilýär. Arkadagy serdarymyz tohumçylyk ulgamyny etdirmekligi ul ünsferiýär. Şolaryň äklisi bolsa, kärendeçilerimiziň bol önümi öndürmäge bolan isteklerini barka artdyrýar. Ajaýyp şertleri döredip berýänligi üçin arkadagy serdarymyza alkyşlar aýdýar. Hormatly prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak, mertebesi belend, il yurt umum adamzat bekbiyetli işleri hemişe ravaç boldun. Şäziňizde bereket arkadagy serdarymyz. Şäziňizde bereket hormatly gallaşylar. Ýurdumyzda bütün dünýä velosiped gününiň giň ýerimde bellenşi ýaly. Bu ajaýyp seni münasibetli Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky diplomatik wekilhanlaryna da velosipedli ýürüýüşlerini uradylar. Munyň özi velosiped gününe sport bayramçylygy häsiýetini berdi. Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky elçixanalary, halkara gurumlaryň ýanynaky hemişelik wekilhanalary we konsullukları bütün dünýä velosiped güni münasibetli köpçülikden velosipedli ýürüýüşleri geçirmeklerem şuň manatyny ýeweldi. Ol gurumçylykly, şadyan, ruh welentlik we bayramçylyk ýagdaýyna geçdi. Hereket etmek, gedelençleri amala aşyrmak hemde boş wagtyň peýdal we işe geçirmek üçin ajaýyp serişde bolan velosiped ulugyň ekologiýa taýdan iň arasy görnüşe taplanýar. Hemde sport ulugy hökümini uly meşgullyk eder. Velosiped günü köpçülük bolup bu ulug arkaly hereket etmeň däbi öwürmegini gazanmak, jemgeçilik ötüşiniň kämeligini üpçün etmekde öňe tarap ädilen uly ädimdir. Gahrman arkadamyzyň başyny başlan jemgyýetiň täze ekologiýa medeniýetini kemale getirmäge günüktirilen bu ajaýyp we peýdaly däpler halkymyzyň uly gollawyny hemde halkara derejesinde giňden makullanmagyna ýeweldi. Şoň urady bütün dünýä velosiped gününi dawarlandyrmak giň ýerimli häsiýete ýewelýär. Yeri gelen aýtsak şu ýylyň 15-nji martyny Birleşik Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 76-njy sessiýasynyň plenar mejlisinde ýurdumyzyň teklibi boýunça durnukly ösüş gazanmak üçin köpçülikden velosiped sürmegi jemgyýetçilik ulgamlaryna girmek atly kararnama bir agzdan kabul edildi. Bu kararnamanyň dörejileri bolup 62 sany döwlet çykyş etdi. Bularyň ählisi parakatçylyk, söýjülik, dörejilik, insanperwerlik we netijeli hyzmatdaşlyk ýolgalaryny esaslanýan oňyn siýasaty ýergidäli durmuşy geçirýän beýtarap Türkmenistanyň halkara giňişligini awraýynyň barha artýanlygynyň aýdyň suwtnamasydyr. Velosipedli ýürüýüşiň marşyny gatnaşyjylar
ajaýyp beden we sport taýýarlygyny görkezdiler. Şeýleçälere ýigdirli gatnaşylmagy işçi we sagdyn durmuş ülgesiniň artykmaçlyklaryny aýdyn güýde çykarýar. Munyň özi sport, beden ter we hereketiniň şol sany ekologiýa çäýleriniň adamzat we jemgyýetçilik durmuşynyň möhüm ähmiýeti eýdigini äşkär görkezýär. Şoňa görä de bütün dünýä velosiped gününi şeýleçälere ýigdirli guramagyň wajypdygyna göz ýetirildi. Sport bu beden taýdan sagdalygyň we güýç guwatyň, zähmet kimde dörüjülük işçiliginiň umuman abadan durmuşyň göz başlar. Çäre gatnaşy iýleşlerimiz ýerli ýaşaýjylara berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwründe bu meseleniň Türkmenistanyň durmuş ugurly döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biri bolup durýanlygyny, şunyň bilen maglykda häzirki döwürde edil watanymyzda giň ýerime eýe bolan köpçülikden beden terbiýe sagaldyş we sport hereketini ösdürmäge aýratyn üns berilýänligini görürlerdiler. İnsan üçün velosiped beden saglygy babatda hakyky köp ugurly sport serişdesi bolup durýar. Ilymyň suwdetçiýaly velosiped sürlen mahalyny adam bedeniň durly agdalary hereket edýär. Munyň özi tutuş bedeni kadaly ýagdaýda saklamaga mümkinçilik berýär. Velosiped sporty tutuş dünýäde meşgullygy bolýar. Velosiped günüm äkli ýurtlar we halklar hasam jewitleşdirýär. Bu orta watanymyzyň äkli ösüşleri sagdynlyk hereketlerini we durnukly ötüş maksatlarynyň gazanmagyna öz boluşly goşundyr. Paýtagtymyzda Birleşmiş Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň Türkmenistanyň başlangyjy esasynda 3-nji iýuny bütün dünýä velosiped gününi ýylyp elan etmek münasibetli sport şäherleri ýaňlandyryly. Bu resmi namanyň tasdimasynyň ýurdumynyň başlangyjy bilen işlenip taýýarlanmagy Türkmenistanyň sport ýurdu kökmüni ikrar edilýändigini tasdiklaýar. Paýtagtymyzda geçirilen çäýler öz bolşy sport bayramçylygyna gurly. Birleşmiş Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň Türkmenistanyň başlangyjy esasynda 3-nji iýuny bütün dünýä velosiped gününi elan etmek münasibetli sport şäherlerini bu resmi namanyň tasdimasynyň gahrman arkadamyzyň başlangyjy bilen işlenip taýýarlandygy bellenildi. Munyň özi Türkmenistanyň sport ýurdu kökmüni ikrar edilendigini ýeni bir etik tasdiklaýar. Sport we ýaşlar siýasaty bilim ministrlikleriniň ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşini kimde beýleki jemgyýetçilik guramalarynyň birlikde geçiren sport beýatçyklaryny turgunlar ussatlyklaryny görkezdiler. Bu çäreler ýurdumyzda sporty ösdürmek bilen birlikde raýatlarymyzyň sporty howasyny hasam artdyrýar. Adamlaryň saglygyny berkitmekde, sporty we köpçülikden beden terbiýany ösdürmekde ören uly ähmiýete bolýar. Soňky ýyllarda türkmen ýaşlarynyň arasynda ýurdumyzda täzeden ýeni dikeldilen velosiped sporty işçiň ösdürilýär. Bu ol aýratyn meşgullygy bolýar. Ýurdumyzda sportyň bu görnüşiniň gadymy ýörlügleriniň bardygyny önümli aýtmak bolar. Häzirki döwürde Birleşmiş Milletler Guramasynyň kararnamasynyň kabul edilmegi bilen bolsa, ol täze derejä açykýar. Guramaçylykda geçirilen sport beýatçyklaryny ýeňjilere sowgatlar goşuldy. Şanly seni münasibetde Aşgabat şäheriniň sport we ýaşlar siýasaty baş müdirliginiň ýokary okuw mekdepleriniň guramagyny ýaglandyran sport beýatçylary medeni çäherlere ýokary ruh bilenligi besenni. Hormat prezidentimiň başlangyjy bilen köpçülikden beden terbiýe hereketini hemde ýokary netijeli sporty ösdürmek, sagdyn durmuş ýolgysyny kemale getirmek boýunça çäherler milli taglime urly. Natalşýaly sport ählimi parahatçylygy, döwletleriň hemde halklaryň arasyndaky dost we gatnaşyklaryny we netijeli hyzmatdaşlyk botulandyrmagyň möhüm şerti bolup durýar. Sport bu güýç guwatyň gözelligini sağlaşyň hemde täze beletliklere tarap ymtylmagyň aýdyn beýanlar. Häzirki döwürde Türkmenistan sport bilen meşgulanýanlaryň sany barhartýar. Onuň jemgyýetdäki ähmiýeti ýokurlanýar. Munyň özi häzirki döwrüň esasy urlarynyň biri bolup durýar. Hormat prezident we ýurdumynyň sport tüzümini ösdürmäge köpçülikden sport tomoşa çäherlerini, ýaşlary şol sany sportyň ýurdumyzda inni üsüp başlan görnüşleri boýunça beýat işler geçirmäge ulun seriýa. Häzirki döwürde öz ygtyýary Türkmenistanyň velosport täze ötüşe bolýar. Şany senen illeşlerimiň ýokary netijeler bilen garşylamagyna ulumany we samba we sowuş samba boýunça oglanlaryň we aýal gyýlaryň ýaş ýetkinjek oglan gyýlaryň arasynda Liwanda geçirilen Aziýa çempionatyny türkmen turgunlarynyň gazanan üstünlikleri bütün dünýä velosiped gününiň dawarlaryny öwürşli uşunçaýdy. Ýetkinjekleriň arasynda samba boýunça Aşgabat şäheriniň 99-njy orta mektebiniň 9-njy synyp okuwçysy Rustam Anamhomedow 98 kilogram agramda çykyş edip 1-nji orna we altyn medala münasip boldy. Sowuş samba boýunça Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutynyň talipleri Veronika Rus 54, Sabina Agajanowa 80-den ýokary kilogram agramlarda çykyş edip, ikinji we kümüş Angelina Filipowa 59 kilogram agramda çykyş edip, 3-nji orna we 1-nji medala münasip boldylar. Samba boýunça paýtagtymyzdan mektep okuwçysy Seydullah Akmemedow 64 kilogram agramda çykyş edip, 3-nji orna elep, 1-nji medal gazandy. Turgunlarymyzyň bu ýeňişleri şanly sene öz bolşy sowgat boldy.
Bütün Dünya Velosiped Günü münasibetli Türkmenistan Sport we Ýaşlar Siýasaty Ministrliginiň guramagyny Türkmen Döwlet Bedenteri we Sport Institutyna geçirilen hoşalyk maksady, berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwründe Türkmen halkynyň parahatçylyk söýjülük, dostlugyny, hoşniyetlik we ynsanperwerlik taglymatlarynyň dawarlanmasy diýilip atlanyrly. Maksady atnaşylar hormatly prezidentimiň ýyldanmy kabul etdiler. Şany fene bilen utkuşan çaýlaryň birim Türkmen keşteçilik synoty milli mirasymyz atly ilmi amaly maksat boldy. Ol Türkmenistan Ilimler Akademiyasy Zinanlary Birleşiginiň merkezi geňeşi UNESCO-nyň işler bardy Türkmenistanyň milli toporunyň sekretariaty tarapyndan guruldy. Bütün Dünya Velosiped Gününiň dawaralary Akal welaýatynda uly ruhlanykda geçirildi. Şowgunda dawara Aşgabat Änew aýlaw ýolunyň ugrunak aýlawdy guralan badalgadan başlandy. Dawaranyň boýdan maşa ýokary ruhlanyklyk, göwün göterji, kalp joşdurjy duýgular gurşa barly. Sagdyn durmuşyň, bagtyarlygyň bünyady bolan sportyň velosipedlik görnüşleri ýurdumyzda uly meşhurlygy eýedir. Soňra bu ýerde velosipedçiliň uly toparynyň ýörüşine badalgy berildi. Velosiped ekologiýa taýdan arasy ulugdyr. Ol diňe bir hereket edişinäl, eýdem paýgaza, saglyk goraşy we sporda bolan ýel ýeterlik üçin etmäge mümkinçilik berýär. Huç şu jähetden hem Türkmenistanyň başlangyjy bilen bütün dünýä velosiped güni atly kararnamanyň biragdan kabul edilmegi, sağlaşygy kemale getirmekde velosipediň mümkinçiliklerini dolu peýdalanmagy, bu gordaky tagallalary berkitmäge we olary işe utgaşdyrmaga ýardam etýär. Welaýatyň synodu saatlarynyň ýörüýte taýýarlan giň öwrümli joşgynly aýdym saatlaryna we tantlaryna da uly orun berildi. Günün nizamly velosipedçiliň hatarlary insan kalbyna buýtanç duýgularyny has belende götürdi. Türkmen tebigatynyň jany tenekar howasy bolsa, ýörüýüşe gatnaşylan tiýilliklerini barha batlandyrmagy bolan huzurlaryny ganat baglady. Ajaýyp we kaşaň detgalyň öňlerini guralan aýdym saatly hemde görkezme çykyşlaryndan uruklanan velosipedçiliň maksady okunlygy her bir pursatda duýuldy. Bayramçylyk münasibetli dawralar sport beýatleşikleri welaýat merkezi Änew şäherinde itraplarda Agal welaýatynyň sport we ýaşlar siýasaty baş müdirliginiň guramagyna da giň erimde ýaýbangandyrly. Bayramçylyk gününe köpçüliklerin bedenteri sport beýatleşikleriniň ýokary guramaçylygy özüşlerimiň öz bolşly beýanyna wuruldy. Balkan welaýatyna da bütün dünýä velosiped günü münasibetli geçirilen çaýlar ýokary ruhlanykda gösterdi. Günwatar tevtiň merkezi Balkanawa şäherindäki Türkmeniň Agoý binasynyň öňündäki ajaýyp meýdançyda guralan dawara ýatdy gazy pursatlary baý boldy. Döwrwap aýdym saatlarda halkyň arkadaly zamanasy ýylynyň bagtyar durmuşymyzyň insan saglygynyň wasfy öz münasip beýany tapdy. Türkmeniň Agoý binasyna badalgalan velosiped ýörüýüşi hemmelerde galkynç döretdi. Balkanawadyň ajaýyp şaýolary bilen uzak aralykda nizamly we guramaçylyk dowam eden bu köpçülikden velosiped ýörüýüşi Balkan welaýatynda velosiped sportynyň uly meşhurlygy eýe bolýanyny, hormatly prezidentimiň jemgyýetimizde sagdyn durmuş ýolgalaryny hasam berk ornaşdyrmak babatdaky tagalalarynyň barha rowanşanýanyny bütün aýdynlyk bilen görkezdi. Bayramçylyk dawarasy soňra Balkanawa şäherindäki 10.000 tomoşaçy ordulyk sport toplumynyň öňünde ýokary derejede ýaňlandyrly. Arkadagly Serdar bilen öňe barýa sagdyn nesilliýen at bilen geçirilen bu dawara döwletli diýarymyzda durmuşy geçirilen her bir tutumly işi halkymyzyň ýürek buýsanjyny öwren gahryman arkadagly Serdarymyzda bolan hoşallygyň aýdyň beýany bolup ýanlandy. Bu ýerde ýaşlar guramasynyň welaýat geňeşiniň demokratik, agrar, senagatçylar we telekeçiler partiýalarynyň welaýat komitetleriniň Balkan welaýatynyň sport we ýaşlar siýasaty baş müdirliginiň guramaklaryny görkezme çykyşlary bayramçylyk çäresiniň täsirligini artdyrdy. Bütün dünýä velosiped gününe başlanan şeýle buýsançly dawarlardan ruhlanan Balkanlar halkymyzyň bagtyarlygy, jan saglygy üçin edýän tagalalar üçin hormatly prezidentimize alkyş sözlerini aýtdylar. Daşawy welaýatynda bütün dünýä velosiped günü ýokary ruhlanyklyga köp sanly çäreler betlendi. Hemde halkyň arkadagy zamanasy ýylynyň dawarlary bilen münasib utgaşdy. Bütün dünýä velosiped gününiň dawaralary sagdyn durmuş ýörelgesi arkadagy serdarymyzyň görellisi ýyly atlandyrly we oňa gatnaşçylarda aýratyn joşgyn we ýokary ruhlanyklyk döretdi. Şanly sene münasibetli guralan velosiped ýörüýüşine gatnaşýanlaň hatarlary ähli babatlarda bolşýaly. Bedenteri we sport ulgamlaryna da hormatly arkadagymyzyň we arkadagy serdarymyzyň tutumlarynyň ähli halk gollawyna eýe bolýanlygyny görkezdi. Ýörüýüşiň geçen uğruna ýaýbanlandyrylan medeni sport çykyşlary sagdynlygyň we ruhlanyklygyň ýurdu bolan güneşli diýarmyzyň täze taryhy ýamdaky aýratynlygynyň öz bolşly ýüze çykmatyna uruldy. Ýaşlaryň gatnaşmaklaryna guralan çykyşlar adamlarda ýatdan çykmajak täsirler galdyrdy. Hemde dawralyň täsirli bir bölegine uruldy. Bütün dünýäde öz göz başyna asyrlyň jümmüşinden alyp gaýtýan velosiped ýerekedi garaşdy.
Baky bir tarap Türkmenistan döwletimizde de barha köpçülüklerin häsiýeti bolýar. Muňa delkinji nowata adamlaryň jan saglygy, tabigaty goramak hemde ekologiýa teminligini öpüşün etmek babatda ähmiýetlidir. Şoňşyna velosipediň hyzmatyndan peýdalanmak, bu babatda sport turgunlaşyklaryny ýygydarly guramak ýurdumyzda asly däbe urlýar. Soňra ýürüýüşe gatnaşyjylar gahrman arkadagymyzdan gurduryp beren. 10.000 orunlyk sport toplumyna dürli bayramçylyk şäherleri bilen garşylandy. Sport we meýdan çykyşlary dawralan ähmiýetini has artdyrdy. Daşu welaýatynyň sport we ýaşlar teatrdy baş müdürliginiň jemgyçilik guramalarynyň guramagyna sport toplumynyň içinde ýaýwanlandyrylan dürli ýarşlar aýratyn täsirligi bilen tapawutlandy. Olar berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň bilent urugyny öňünde jemledi. Bütün dünýä velosiped güni münasibetli guralan dawralara gatnaşyjylar hormatly prezidentimide alkyş we hoşallyk sözlerini aýtdylar. Lewap welaýatynda bütün dünýä velosiped güni münasibetli guralan köpçülikliň velosipedli ýürüýüşi bedenter we sport şäherlerine ýokary işçilik maksus boldy. Şany sene bağışlanyp Farab Türkmenabat avtomobil köprüsiniň başlanýan ýerine aýdym sada çykyşlar guruldy. Farab Türkmenabat avtomobil köprüsünden welaýatyň Bagtyar ilatynyň usta turgunlarynyň gatnaşmagyna köpçülikliň velosipedli ýürüýüş badal galdy. Velosiped dünýäde ekologiýa taýdan arasy ygtybarly ulug hökümine giňden ulanylýar. Şany sene bağışlanan dawralar gahrman arkadagymyzyň başyny başlan sport ulgamynyňky düýpli özgörtmeleriniň hormatly prezidentimizin ýolbaşçylygyna üstünlikli dowam etdirilýändigine dolu güwä geçýär. Sagdanyň we ruh bilenligiň dawralanýan ýurdumyzy milli sportumuzy ösdürmekde durmuşa geçirilýän giň möçürli özgörtmelerden ruhlanýan velosipedli ýürüýüşe gatnaşyjylaryň ýokary işçiligi her pursatda aýdymlyk bilen doýulýar. Beri birinden görkany döwrewap binalyň öňünde gurnulan aýdym sada çykyşlar giňden ýaýwanlanýan sport ýarşlary, bayramçylyk ruhyna beslenýän bu günkü şäherleri çuňurmany mazmun bilen baýlaşdyryp, dawralara aýratyn rowuş çaýdy. Şyrnowazda aýdymlarda il saglygy ýurt baýlygyna deňelýän diýarymyzda türkmen sporuna berilýän ünüs, hormatly prezidentimiziň nusgalyk görüllüleri joşgyny beýan tapdy. Velosipedli ýürüýüşe gatnaşyjylar welaýat merkezindäki Türkmeniň Agwy binasynyň ýanyna geldiler. Bu ýerde ýaýwanlarylan türlü sportçy Türkmen sporuna berilýän ünüs, hormatly prezidentimiziň nusgalyk görüllüleri joşgyny beýan tapdy. Velosipedli ýürüýüşe gatnaşyjylar welaýat merkezindäki Türkmeniň Agwy binasynyň ýanyna geldiler. Bu ýerde ýaýwanlarylan türlü sport şäherleri bütün dünýä velosiped gününiň şanyna gurulýan dawralara aýratyn rowuş çaýdy. Soňra velosipedli ýürüýüşe gatnaşyjylar 10.000 orunlyk häzirki zaman stadionynyň öňünde jemlenýär. Günü Mar welaýatyna da ýokary ruh bilenlikde welaýatyň Bagtyar ilatynyň agdywirlik bilen gatnaşmagyny gurulmaçylykly bellenip geçirildi. Welaýat derejesinde geçirilen medeni köpçülikli sport şäherleriniň ýanglanan aýdym saatlaryň hoşowady Bagtyar raýatlaryň gowunlaryny joşduryp, alyslara ýang saldy. Mar welaýatynyň sport we ýaşlar siýasaty prezidentimiň bedenter we sport ösdürmekde halkymyzyň saglygyny gorumakda amalanşyrýan belent maksatly işlerine bolan alkyşlarynyň aýdyň beýany urly. Bu ýürüýüşe gatnaşanyň uzaklary uzap gidýän gün hatarlary ýurdumyzda sportyň esasy görnüşlerinden biri bolan velosiped sportynyň hasam uly meşgullygy eýe bolýanyny aýdynlyk bilen görkezdi. Giňgerimde ýanglanan çykyşlar we medeni şäherler kalyplary sporda we berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne bolan söýgü buýsunçdan dol adamlaryň gowun guşuny kanatlandyrdy. Bütün dünýä velosiped gününiň şanyna welaýat medeniýet köşküniň öňündäki meýdançyda da aýdym taýly çykyşlar giňgerimde ýanglanyrly. Sagdanyň ruh bilenligiň gözbaşy bolan sport joşguly wagt edildi. Welaýatyň usta turgunlar toporlaryny gatnaşmaklaryna görkezme çykyşlar guruldy. Bütün dünýä velosiped güni münasibeti geçirilen sport şäherleri welaýatyň köpürli sport toplumyna da dowam etdi. Bu ýerde bayramçylyk münasibetli köpçülikliň sport şäherlerine giň orun berildi. Bütün dünýä velosiped gününiň sagdanylyk we sport medeni şäherlerine gatnaşan welaýatyň Bagtyar raýatlary bedenter we sport ösdürmekde insan saglygyny gorumakda alyp barýan ýegirdili işler üçin hormatly prezidentimize alkyş sözlerini beýan etdiler. Hormatly amlarym, bolsa ýurdumyň welaýatlaryny bu paýtagtymyz Aşgabatda 3-nji iýuny saat 20-den 4-nji iýuny saat 20-nji boljak hawa barada Türkmenistanyň hawa maglumatçylygynyň berýän habar bilen tanyş bolan.
Balkan vilayetinin askin bulut hava var. Gün örtügün ordun tiyli sekundu 8-13 metre yetken şemal uçar. Hava gecesine 22-27 gradus mayıl. Gündüzüne 30-37 gradus ısı kenar taraflarına orta 26-31 gradus mayıl olur. Ahal vilayetinin askin bulut hava var. Demiratık gün ordun tiyli sekundu 8-13 metre yetken şemal uçar. Hava gecesine 18-23 gradus. Gündüzüne orta 31-36 gradus mayıl olur. Mar vilayetine az bulut hava var. Demiratık gün ordun tiyli sekundu 8-13 metre yetken şemal uçar. Hava gecesine 18-23 gradus. Gündüzüne 30-35 gradus mayıl olur. Leva vilayetine bulut hava var. Demiratık gün ordun tiyli sekundu 8-13 metre yetken şemal uçar. Hava gecesine 16-21 gradus. Gündüzüne 30-35 gradus mayıl olur. Daşavut vilayetine askin bulut hava var. Demiratık gün ordun tiyli sekundu 7-12 metre yetken şemal uçar. Hava gecesine 16-21 gradus. Gündüzüne 29-34 gradus mayıl olur. Paytahtymyz Aşgabatda az bulut hava bolup Demiratyk gün ordun tiyli sekundu 8-10 metre yetken şemal uçar. Hava gecesine 20-22 gradus. Gündüzüne 33-35 gradus mayıl olur. Yurdumuz boyunca iyun ayının 4-ünü magnit hadisesinin durnuklu ýagdaýda saklanmany anşylýar. Ediz vatandaşlar, Tomus fasylyny howanyň derejesiniň ýokurlanýandygyny nazara alyp, fasylyň aýratynlyklaryna laýyklykda geýinmegi, günüň ýetiş öklesinden gorunmagy, şeride häzirki wagtda howada tozan bölejikleriniň kadydan alty göterim artmagy, howanyň akymynyň üýtgünmegi bilen baglanşykly, howan şertleriniň adamyň bedeni etirip biläjek oňoýsuz täsirleriniň öňüni almak maksady bilen yurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk tertip düzgünlerini berja etmeňizi maslahat berýär. Mehman ileşer. Olary berja etseň, ýylyň istenip basyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehman adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimizi jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamyny galkynçy döwrüni aty watanymyz Türkmenistan ýakly babatlarda düşeretsenýär. Ýakly düşermezini bolsa halkyň behfidi we şuňky biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünýär. Hoş taýylyň adamlar.